Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barıňyzyň edýän taýda ibadatlaryňa kabul bolsun. Allah Taalaň keremli dergahynda. Hurmatly aziz musulman oğullarym, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ýene bir kere zikrin baratynda Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis var. Şonu aýdyp eşitdirjek zikrin faziletiniň baratynda. عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم حضرت أبي الدرداء ديان صحابة أيديا بيامبر عليه الصلاة والسلام أيتديا ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ذكر الله. Onun tercümesi şöyle: Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aydiya aya men size haber bermeyin mi diye. Öz amallarınızın gowsuny we pak bolan amallaryňyzy men size haber bermeyin mi? Öz Perwerdigariňiziň ýanynda we derejesi ýokaryly bolan amalyny size haber bermeyin mi diye. Siziň derejeleriňizi ýokary galdyrýan amallary şonu haber bermeyin mi diye. Şo siziň üçin haýryldyr, gyzyl sadaka bermekden, kumuş sadaka bermekden we siziň üçin haýryldyr diye kafirler bilen uruşup kafirleriň boyununu kesmekden veya kafirler sizin boyununuzu kesip şehit etmekten şehadetten afdaldır. Şu togaplat aýtmaýyn mı diye. Sahabeler arz etdiler, ya Resulullah bela aýt heýwere gowy. Şonu Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Allah'ını zikretmeklik diye. Biz Allah'ın zikrinde kän faziletler var. Her bir zat Hudaý Taala buyurunna namaz okudy, roza tutdy, Qur'an okudy, hemme zatlar. Emma Allah'ın zikrine gelende Qur'an'da şeýle aýdy: "Billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhellezine amenu zkurullaha zikran kesira." Ey iman getirýän adamlar, Allah'ını kän zikredin. Ey iman getirýän adamlar, Allah'dan gorkan adamlar, Allah'ın zikrini köp aýdyn diye. Yani zikredin dipden goýmaýar. Şundan belli bolýar ki, hemişe musulman adam Allah'ın zikrine meşgul olup Allah'ın zikri bilen bolmaly. Şoňa binaen bir sogaply zat, oňa taharet de gerekdäl, zat de gerekdäl, rahatça enjam berip bolýan zat. Yani la ilahe illallah diýseňe bolýar, subhanallah diýseňe bolýar, subhanallahi we bihamdihi bir adam 100 kere diýse akşam neyse gün ýa-ni akşama çelli günahları mağfiret edilecek, akşam neyse ertile çelli günahları mağfiret edilecek. Ya salavat, ya Allah, Allah, subhanallah, elhamdülillah. Şulan hemmesi zikri bolan şukully zatlara meşgul bolmagyň sogaby kafirler bilen uruşupdan ya olary öldürmekden, ya ola bizi şehit etmekden, ya gyzyl kumuş sadaka bermekden hemme zatdan afdal Hudaý Taalaň ýanyna beter ullakan zat. Ve şunun şu uljadan yani hali galmadan mahsusan Recep aýlarında, yani Şaban aýlarında, Ramazan aýynda Allah tebarek we taala size hemmemize tawfik bersin. Vesselamu aleykum we rahmatullahi we berekatuh.